Ene. Bäri praşnýa egin eşik ýuwulýan zat, ýa ofisiantlaryň işleýän oglanlaryň gyzlaryň eşikleri zatlar ýuwulýar, taýýarlanylýar. Ne diýip bolar? Näçe güne diýýär? 2 gün. Ine. Ussa 2 gün diýdimi? Diýmek 5 gün. Gelni. Ssenalary görýäňmi? Ssenalar. Hiç zat gerek däl. Bular teksturyny neme ýaly bi? Ssenalar teksturyny zat ýaly bi? Gowy. Aslynda muň üçin giden çykdajy edip edýärler. Bu özi taýynjyk. Muň üstüne diňe alýaň elwan boýag ýa marşaly geçýäň iki gezek. At duşy bolýar. Ine. Wsё. Nädip açýarkady? Holodilnik taýýar. Ine üç gün diýdiler. Üçünji gün daşy ussalaryň özlerem ýok. Eýýäm iş edilen taýýar. Bu Bäri sklad et diýdik, a bular ofis ýaly remont edýär. Bärde ine sklad goýulýar. Kondisionerem geldi. Dogry dälmi? Sag bolsun Akgaýa. Ine. Nätdi diýşiň ýaly boldumy? Хорошо. Arma. Hany. Şurada. Şu ýaňy o taýda görkezdim ha, ine şu şu teksturany ýasamak üçin bir ýere bardym, pylança manat diýdiler, bir ýere bardym, ýene pylança manat diýdiler. Lutşy aboý aldym Myratly adamdan, üstüne-de elwan boýagam çaldyk. Şo zat boldy. Ýöne oň üçin gowy ussa gerek. Gowy ussa-da bizde bar. Indi bize imulsiýa gerek. Ylgamaly Elwana. Rabota. Bir gowy diýen bolmaly şuň remontdan göz açylmasyn diýip. 10 9 3 0 0 Bu nämäni aňladýar? B. Bahasy onluk baha. Oo, bratişka. Toýlara mı başlaýandyr ertir? Oo, ertir başlaýan mübarek bolsun. Ha, gutly bolsun baýram. Ýetişerdiň onda toýlara. Bäri bilen. Bolýar. Beh, goşgulaň zatlaň. Normalny. Normalny. Aý, göwünlerine ýaraýandyr diýip umyt edýän. Getir mikrofon çyk bereli. Sag Bilýän öňem bir tane mikrofon dakyp soňra eline mikrofon alýar. Hawa. Bir tamadan bolan. Hawa, bilýän, bilýän. Bilýän bolsa, walla ýatladyp bilemok. Indi sorag şeýle. Mebel üçin çalynýan boýag barmy? Bar. Akzo Nobel. Garantiýa barmy? Garantiýa-da bar. Ýöne naliçi işleşmeli. Ýazgy däl. Üç gene bujagaz maýonez mi diýdim men. Eý! Gowja boljak eken aýa maýonez bolsa. Hawa. Ine. Siziň şeýle bir owadan boýaglaryňyz bardy, çörege çalyp iýesiň gelýär diýýär ha. Smetana ýaly. Malades. Gel la dost. Ha. Näme täzelik? Täzelikler Gollandiýa gitjekmi? Näme üçin? Şu Akzo Nobel Gollandiýa çagyrýar, çynmy şu? Seni çagyrýar. Ýok, Elwa men bärde reklama edýän, olar görkezipdirler. Olar hem şul oglan çagyr iňlisçe bilýän, bärde gürlesin zat diýipdir bilýäňmi? Indi bir zat bar dara. Men aýtdym ondan, aý men barsam diýdim häzir Tom Kruza, Uill Smite, Gabanyrlar diýýäňmi? Kristian Messi bilen reklamalaryna men girerin dost. Ha, olam ha dogry. Şonuň üçin Ýöne kommentariýada öz belli daýaň. telekeçiligimi özüm reklama edibereli. Ha? Kommentariýada belli. Näme Gitmelimi diýýär? Gollandiýa gitmeli dämi? Mebel boýag üçin. Mebel boýag Gollandiýadan gelýärmi? Hawa, Akzo Nobel-da. Bilem o zada çagyrýarlar, Gollandiýa Hawa, çagyrýarlar. Gollandiýada şu wagt. Maňa aýtdy-da Gollandiýada gyşyň Zawodda, zawoddakylar görkezipdirler. Reklama etsinler, perewod edip beripdirler. Hawa, ediler. Bu sözleri nireden tapýar diýýär-de. Hawa. Onam biziňkiler aý bu söze baý zat diýipdir-de. Menem aýtdym-a syrly sandygyň eýesi. Nireden tapýar bu sözi diýip kommentariýada belleýärler. Men diýýän, meň remontlarym kimiň üstüne düşse-de bu zatlary. almak üçin kän zat gürlär, kän zat saýrar. Ondan hem siz bu önümi bir öwrenişseňiz, reklama bitmedi puluny berip alasyň gelýär. Almaly ýöne, wariant ýok başga. Şuny gowy gördüm men, seret. Şuny mysal üçin men şu boýagy saýladym. Saýladyň ha. Diwarym üçin. Diwarym. Emulsiýasyny. Hawa. Edil şuň kraskasyny mebel üçin edip bilýäňmi? Edip bilýäs agam. Ine gowy täzelik. Şu saýlan, mysal islendik şu boýagy saýladyňyzmy? Şuny mebeliň boýagyna. Mebeli edip bolýar, üstüne-de emulsiýa görnüşde edip bolýar. Biz Şamelek pawilýonda hemme zadyň gowusyny etmek üçin şu wagt bar yhlasyny goýýas. Şol sanda diwarlarymyza-da marşaldan Çaldyk. Meýlä bardym. Bedewe bardym. Hawa. Hawa taýa depme tykym adam. Hawa. Bolup berýän diýdim men içimden. Ha gaýtdym bäri. Ha biznoý. Ha. Bäsiniňem adam ýetikdir görýäňä. Ha. Ha. Zadyň gowy bolsa dost. Hawa, zadyň gowy. Daşynda bolýarlar. Hyrydary tapylýar. Zat gowy da, zat gowy. Şonuň üçin daşynda aýlanyp ýörýärler. Aý sen diňe gowy zatlary reklama edýäň. Hawa dost. Jana sag bol. Saňa sag bol. Hawa gowy diýýäniň özi gowudyr. Elhamdülillah. Näme diýilýär? Rabotaýym. Rabotaýym. Karta oýnaňda eliňde duz kozary başda çykanda saklap oturýarsyň, iň soňunda şum bilen uraryn oçko ýygnanyny. Akgaýada 20 müňden gowrak haryt bar. Ýüzlerçesini mahabat etdim. Indi kozyrlarymyzyň biri, bu-da Akgaýaň öz önümi kent emulsiýalary. By, ine, Içki boýaga ine bärde patalogyňky, ine bi tekstur boýag, i bulam beton kontakt. Boýaglar ähli görnüşleri bar, bahasy 240 manat, i üstüne-de şu ýerjikde diýýän reňkiňizi taýynlap berýärler. Käwagt şeýle ýagdaý bolýandyr, şundan şu taýjyga-da çalaýynmy diýilýär-ä, onda sen kelläňde hasaplaýaň, näçeräk gider diýýäň. A bunda sen ony hasaplasyň hem gelmeýär. Şu tutuş şu bolup durka etsene tutuş boýag edip goýberýäň-de. Bu boýagyň ýene bir aýratynlygy 1095 gün garaşaryna-da berýärler. 1095 gün hasaplap görüň, näçe wagt bolýar. 240 manada alýaň, 1095 gün hem garaşýarlar. Günüňe 10 teňňeden ýa 50 teňňeden düşýär şo. Akgaýa, bu siziň bähbidiňize.